Değerli Mecnun, değerli felaket. Baran okun bir adam namaz okuyuyor. Leyli'nin ışkı gözlerim kör etti. Men seni görmedim. Eger Mevlamın ışkı da seni kör etsedi, senin beni görmezsin. Namazım devam ederdim. Ey Hudaya yar deyip derdimi efsun kıl meni. Işkı derdinden meni mecruh dilhun kıl meni. Misli katnu sektenimden bar kuror çün ataşım. Mecnun divanı men kurvatta kalım sargarıp koyma bu kurvatta bugün şen jiger hun kıl meni. Mecnun Aydar, hak yetiştin hallara, aklın hayran, gözün garyan yuvarlara, dahil olsun, ol gövfürüm kânine, kömrün koşup pervad eder yarına, ruhsat bergil ruhsat, can koşulsun, canına. Mecnun aşk avarazı, bollum acap zarın senin. Kömlümde hasret yarası, temin griftarın senin. Derdimin bolmaz çaresi, bolul bimarın senin. Canımda nun derdi bela, yüz ança gam sen yar üçün. Sen aktörçülük sınıgıtyna aralyşyp kino we teatrın üstü bilen tomoşaçylary öz hyýal dünýäňe syýahat etdirjekmi? Adamlaryň ýaşaýyşyny berejekmi? Ha? Aktör ýaly adama täsir edilen hüner ýok. Gözüňize getirin. Stadionyna 90 000 adam otyr. Bütün stadyonlu. Orta bir çıkıyada 1,5 saatlap, 2 saatlap 90 000 adamı ağzına baktırıyor. Dinlediği soruları. Ne hemen alamatı? Ay bilem o. Aktörün lehini vardı. Aktörün bir ütköşüp tesirli adamlığı vardı. Bağışlan, men nätan şu adamlaryň gurrunlaryny dinlemek islämok. O nähil nätans? Bir görün tans, iki görün garyndas diýipdirler. Mümkin sizde de şonu tesirler bardyr. Şun sizin bilen kiçiräjigem bolsa söhbetde şu tamamaýat ýaşlar. Ýöne söhbetdeşlik entek öňümizde.
Men mırçaz bolsam, hamasan mırcık bolsam, atırya giden o nereka, oynanamazık bolsam, dünya illi yatalı, boyni dali vatalı, aylina has, del hasan bulma sadaka, ahirza, ahiri, okalımdan le tahiri, sanımeren habataya, kısmettiğinin ahiri, eğer ağırsan habeyseler, atayta ağırdan gâdani, eğer ufak bilmeseme, öyleyinize yâkaydani, atanın sağırlı, adırya kaydani. Batı kaydımda. Sanfeydiyen kaydımda. Burası mı? La yok. Kafe edin rayonun asasını yapkesin, millete hasmamızda. Dünya injek çağı doğumdan bir gün önce Allah Taala bilen söhbet edermiş. Allah'ım, men dünya inmäge barýan we men ol ýerde näme etjegim bilen bu. Allah Taala çağa şeýle buýrulmuş ki, men senin üçin bir perişte yarattım. Ol seni iklejekdir. Men olaryň dillerini düşünemok. Men olar bilen näme düşünýärin? Senin üçin yarattığım perişte ol sana sawarlyk bilen olaryň dillerini öwretjekdir. Allah'ım, eşitigimçe dünýede kän kynçylyklar, synaglar barmyş. Men olardan näme tötgelerin? Allah Taala şeýle jogap beripdir. Senin üçin yarattığım perişte seni janypkeşlik bilen ähli kynçylyklardan gorajakdyr. Alad etme. Diýdi de perişteler gelip çağanyň dünýä ilmeginiň wagtynyň bolandygyny habar berdiler we çağany Allah Taalanyň huzurundan almakçy bolanlaryna çağa ýene ýygyna dönüp, Allah'ım, meniň üçin yarattığın perişden ady kimdir? Allah Taala şeýle jogap beripdir. Onuň adynyň ähmiýeti ýok. Ýöne sen oňa Ece diýjekdim. Bu pada dünya inlerin mehir süýünden gandırın. Cennet ecelermeden ayağının aşağındadır.